31-nji jelese, jelesi imany ýakyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bir sesi çek etseň görüň. Ses galmaz. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taalanyň ulakan ihsany, fazlu keremi ki biz erk adam bolup Allah Taalanyň ihsanyndan gelip mesjitde etikaf etdik. Her kime tagatyna görä biz indi Allah Taala saglyk berse 3 gün niýet etdik. Emma bir gün niýet edip gelende bar. Hatda bir sagat bolsun. Bu tarapdan biz erkekler, o tarapdan da zenanalar da şeýle elhamdülillah. Belli-belli zenanalar ki bir çil çagasyz oglanjyk ýok, oglanjyk da bolsa bir jeme zada bir ezýet berjek däl. Ola-da Elhamdülillahi wal minne üýşüp otada bi güne iki wagt zenanalaň özüne barahym gürrüň bolýa erkekleň tarapyndan. Bir şu öýleden soňram sagat ikide bolýa umumen bir-de ýassy namazdan soňram. Ola-da şu gürrüňi Suratyny laýwyň üsti bilen beýle üýşüp gulak asýarlar, otam olaň-da öz galan sagatlarynda ertir namazdan ta ki ertir namaza çenli 24 sagada has şolara bernama düzülgli. Näme etmeli, näme etmeli däl, iýer wagty, içer wagty, eşrak wagty, guşluk namazyň wagty, näporum näje her olarda bernama düzülgli. Onam şu bernama düzmeklikler nämeden çürim? Öz imanymyzy güýçlendirmeden çürim. Öz imanymyzy gorymadan çürim. Ine eken sen şu wagt älem jahanda eger dykgat etsek, biraz ünsüň berseň, motor alýaň, maşyn alýaň, ýer alýaň, öý alýaň, köwüş alýaň, Haýsy bir alýan zatlar ikimiz alýas. Şu alýan zatlarymyzyň dargamaklygyna, çaşmaklygyna, çüýrümekligine näme sebäp? Indemesizlik. Ýagny sen bar ahyryn şuny indemeseň, motor alyp durun goýup dursuň-da, ýagyn, sajyn, tozan, maşyn alyp dursuň, taşa salyp dursuň. Öý alyp dursaň, şu öýi öz arassalamasyzlygyň özi, maşyny indemesizligiň özi, taşaňy derňemesizligiň özi şu özi hotbuga şuny dargatýar özi günbe-gün. Ony dargatmana başga bir bernama gerekýär seň tarapyňdan. Ýagny gapdalyndan depip, o gapdalyny çöwürmek gerekýär, şu duran ýerinden özi dargap barýar. Näme diýip, şoň oň öz ýagysy bar. Ýel oň bir ýagysy, gar oň bir ýagysy, ýagyn oň ýene bir ýagysy, gün ýene bir ýagysy, ümür ýene bir ýagysy, şu özi duran ýerinde çüýrüp barýar. Ony dargatmadan çürim bir edafa berýän, şu goýmaklygyň özi, indemesizligiň özi şo näme etýär? Şony dargatýar. Onsoň eýne şu suratynda biziň imanymyz-da şeýle. Ýagny biziň imanymyzyň zeýiflenmekligine, ynamymyzyň Allah Tagalanyň özüne, kyýamata, jennete, jähenneme şu eşitmesizlik, şondan gürrüň etmesizlik, şol gürrüň bolýan jelesede oturmasyzlyk, üýşmesizlik, şol ugurda çaşmasyzlyk, şol ugurda zähmet çekmesizligiň özi hotbuhat seň imanyňy gaýra oklaýar, ynanjyňy yza oklaýar. Şo garyn-da şeýle-dä, garnyň ajygmaklygyna gapdaldan bir zat gelmek gerekge. Sen şo garnyňy iýmeseň, sen hotba-hot ajygýaň. Doýmadan çirim zähmet gerek, ajygmadan çirim zähmet gerekge. Doýmadan çirim zähmet gerek. Ajygma hotba-hot sen şu dependen berseň ajygýaň. Ha. Onuň iman-da musulman doganlarym şeýle. Iman hem gorynmaly zat. Iman zeýiflenmeden çürim, iman elden gitmeden çürim, imanyň ugur çaşmadan hiç zat gerek däl. Ýa şu iman gürrüň inlemeseň, iman gürrüň eşitmeseň, din diýanatyň ugrunda bolmasaň sen hotba-hot imanyň zeýiflenýär. Imanyň zeýiflense näme bolýar? Ämalyň zeýiflenýär. Iman ämalyň zeýif bolsa näme bolýar? Allah teberek we teala Kuranda ýaşaýşyň daryň direň bolar diýipdir. Onuň ulakan betbagty ştada geldi. Şu bütin ynsanlaň hemmesi hasdan has biz musulmanlar biz hoşluň yzynda, kanagatyň yzynda, giňişligiň yzynda. Gawun etdi oglan-uşagyňyz edepli bolsun, terbiýetli bolsun, hormatly bolsun, sylagly bolsun, muwafak bolsunlar, işlerinde üstün çyksynlar. Şolaryň hemmesiniň aňyrsy niräk bolýar? Allah tebarek we taala Kuranda şol meni Allah bilen pygamberime görä bolmaklyk bilen barýar diýýär. Şoňa şo bilen ele gelýär. Şo bolmasa näme, şo bolmasa daraň-direň bolarsyňyz diýipdir. We ertir kyýamat gününe gopaňyzda gözüňizde kör gopar diýipdir. Imany indemesizlik Ämalyň zeýiflendirýär. Iman ämalyň zeýif bolsa, hem dünýäň daraň-direňligi, hem ahyradyň betbagtçylygy gelýär. Iman ämalyň gawylansa, iman ämalyň dogrulansa, iman ämalyň güýçlense, Hudaý bilen pygamberiň aýtýany bolubilsek, şoň berekedine hem dünýämiz abat boljak, hem ahyradymyz abat boljak. Onda Hudaý Teala näme diýýär? Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten zanka Ve nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma Ve men a'rada an zikri Her kimi ki meni Allahyň şerigatyndan ýüz öwürse, her kim bolsun o, namazy indemese, arazany indemese, şerigaty indemese, halal-haramy indemese, sünnet-bidgata indemese, küfre-şirki indemese, Hejaby indemese, şerigat ugurda bolmasa, näme bolar ýa Allah? Ve men a'rada an zikri her kimi ki meni Allanyň şerigatyndan ýüz öwürse, meni Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmasa, näme etjek ýa Allah? Fe inne lehu ma'işeten zanka bişek şoň ýaşaýşy daraň direň bolar diýip. Hoşluk ýüzüň görmer diýip aýtdygy. Ganat ýüzüň görmer diýip aýtdygy. Oglan-uşagyndan ak gün görmer diýip aýtdygy. Zenanasyndan hüzür görmer diýip aýtdygy. Adamsyndan ak gün görmer diýip aýtdygy. Ve men a'rada an zikri, her kimi ki men Allaň aýdanyna görä bolmasa, fe inne lehu ma'işeten zanka, bişek şonuň daryň ýaşaýşy daryň direň bolar. O şu dünýäň gürrüňmi? O dünýede yzynda zatlar bar. Ve nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma, ine gabyrda daraň-direň boljak. Ertir kyýamat gün görden gopanda näme? Ve nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma, ertir kyýamat gün görden gopanda gözi kör gopar diýýär. Bu dünýede görýärmiş hemme zady, görden gopanda, direlip duranda gözleri kör gopjak diýýär. Adamlaň gyk-çygyny eşitjek, yzza-çuw bolşuny eşitjek, aglaýşyny eşitjek, gülşüni eşitjek kyýamat güni name-ýaman saglyny beren adamlar güljekge-de, men jenneti diýip. Emma şu sesleri eşitjek, ýaňky gözi görenak, ýöne ses eşidýär diýýär. Şonda Hudaý tarap ýalbaryp, Gala Rabbi lime haşarteni a'ma we kad kuntu basira, Ýa Rabbi Alla meni näme kör gopardyň, we kad kuntu basira, halyňky men gözüm bardy diýýär. Men ýaly nä kör gopardyň? Men nä kör bolmaly? Allah tarapdan sözjek hawa, Gala kezalike etetke aýatuna fenesitaha hawa saňa şu borum biziň halal haram diýip şerigatymyz geldi. Dogruçy diýdile, egirçi diýdile, şerigatçy diýdile, sünnetçi diýdile, bedgatçy diýdile. Fenesitaha sen şony ýatdan çykardyň diýýär. Sen şo gün haky görmekden kördüň diýip aýtýar. Biz onda Awwal diýeni bize gör, hem dünýämiz, hem ahyretimiziň hoşlugy gerek bolsa näme etmeli? Imanymyzy dogrulamaly, ämalymyzy dogrulamaly. Iman ämalyň dogry bolsa Hudaý Taala oňa-da wede beripdir. Wa men ýa'mal salihan min zekerin aw unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenanyke eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Kyýamatyny berjekmi? Allah sençe dünýäni wede beripdir. Ýöne dünýä wada beren zat ýok. Hetmin, hetmin dünýäň diýipdir, hoşluga getirjek men diýipdir. Ve men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenan eke, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, kime görä bolsa? Meni Allah bilen pygamberime görä bolsa. Türkmende kime görä bolmaly diýýär? Türkmende ile görä bolmaly diýýär. Şo taýdan hoşluk ýok. Türkmen halka görä bolmaly diýýär. Şo taýdan ganaat ýok. Şo taýdan giňişlik ýok. Şo taýdan bilansöz oglan-uşakla ene-atasyna abraý berenak, gelin abraý berenak, ogul abraý berenak, gyz abraý berenak köpüsi. Ella maşallah. Hudaý Tagala Kuranda şert edipdir. Meni Alla bilen pygamberime görä bolsa diýip. Näme etjek ýa Alla? Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin-hetmin şol erkege, şol zenana, şol içer maşgala ýagdaýa näme berjek ýa Alla? Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin-hetmin şolara şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Alla öňçe sen şu dünýäňi wada beripdir. Biz onda biz hoş boljak bolsak, hoşluga ýetjek bolsak, oglan-uşagymyzyň hüzirini görjek bolsak, adamyň bilen, öz zenan oglan-uşagyň bilen Gowy ýaşajak bolsaň, zendigiňden bir. lezzet alyp bir hözir görjek bolsaň, näme etmeli? Şu Allatagalaň aýdany şo. Meni Alla bilen pygamberime görä bolsaň, hetmin şuny berjek diýipdir. Welenejziyennehum ejrehum biahseni ma kanu ýa'melun. O dünýede-de behterin behterin, gawdan gaw zatlary Hudaý tebarek we taala amallaryň gybadyna berjek diýipdir. Onsoň şo taýdan kimden umyt etmeli? Allatagaladan umyt etmeli. Kimden gorkmaly? Şondan gorkmaly. Hemme zadyň şoň elinde. Kalbyň şoň elinde. Nefesiň şoň elinde. Ömrüň şoň elinde. Hemme zadyň şoň elinde. Hemme zatdan beter şol Allatagaladan umyt etmeli we hemme zatdan beter şol Allatagaladan gorkmaklyk gerek. Ine Sure-i Kureýş bar. Kureýş diýen bir sure bar. Kureýş diýip bir däne taýpaň ady. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň taýpasynyň ady. Kureýş diýip bir janawar aýtýarlar diýip, bir janawaryň ady diýip Kureýş diýenleri. O derýada ýaşaýan bolmaly. Onsoň şol Kureýş diýen janawar derýada hiç bir heýwana basdyranak diýip. Her bir heýwan bilen uruşsa şony basýan bolmaly derýaň içinde. Muhaddis Nurul Hak Dehlewi rahmetullahi aleý tefsiri ýaňky Şerhi Seýi Buharyda şony aýdypdyr. Onam şol Kureýş diýen taýfa-da kimiň taýfasy? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taýfasy, sylagly, hormatly, edepli, ehtiramly, beter bir eli açyk, gawy bir gylyk-häsiýetli taýfamyş eken. Gawy bir gylyk-häsiýetli taýfamyş. Onsoň şolaň adyna Kureýşiň hakynda Allah tebarek we taala ştada sure indiripdir. Li-ilafi Kureýş, ilafihim rihleteş-şitai we's-seýf, felýa'budu rabbe hâzel beýt, ellezî et'amehum min ju'in we âmenehum min hawf. Sure-i Kureýş Buratda gorkan wagtyň, gorkýar-da birden gorkaýarsyň. Olam hala tejribe edipdirler, on bir sapar şony okysaň, ýüregiňe emni-emniýet gelýär diýipdirler, gorkan wagtyň. Ýa men başga bir kitapda okydym, özüm-de şony tejribe edip gördüm. Bir wagt bolýar, bir zat iýeň ýokmaýar saňa. Ýüregiň bulaşýar, bulaşýar, onsoň mesmum boljak bolýaň. Türkmenler mesmum bolma näme diýýärler? Aşa düşjek. Aşa düşjek bolýaň-da. Onsoň şonda şu Leýläbi Kureýşi Auzubillah bismillah bilen awdallap çekipde we çekmeli ýerine çekipde ihfasyny gondasyny şony aýny şu tejwid bilen awdallap okaýaňda bir näsirap okaýanda küle mädäň bolsa agym dönüm bolýar indi. Onsoň yzyndan bir gegirýärsiň onsoň. Şular şony okajak bolsaň bar öde. Ellezî et'amehum min ju'in we âmenehum min hawf. Içerden kimiň habary bar? Beýlek şeýlek bolýar garnyň özi. Şuň aýtýan tejwidini raýat etjek bolsaň bar, içiň özi bar ahym beýlek şeýlek gitýär gürrüň. Bu-da Kuranyň bir bereketleriniň biri ýaly. Bu wagtda şol şoforym bolaňda şöyle iläp Kureýşi bir öwürläp öwürläp öküz sapar tejwid bilen awdylap okaýaňda yz ýanyndan bir gägirýärsiň. Tejribi zat-da bu bir dini tejribi zat ýaly. Tejribe ulamany tejribe edipdirler. O zaman Allah tebarek we taala şu surada bir ulakan bir nygmat aýdypdyr şulara. Kureýşilere Resulullah aleyhisselamyň öz wagtynda ýaşap beren adamlar bar. We biz Pygamber Hudaý sen wagtyndaky kafirler diýemizde olar küllen hiç zady bilmeýän myka diýýäs biz. Bir fakat iki däne şahy ýok. Bir düwläp duran däli myka diýýäs kafirlere. Ýok, o jüre däl. Pygamberiň öz wagtyndaky kafirler özlerine biz Ibrahim aleyhisselamyň dininiň eýesi diýerlermiş şolar. Mâ kâne Ibrâhimu yahudiyyen ve lâ nasrâniyyen velâkin kâne hanîfen muslima gelýär. Ybrahim aleyhisselam bir jahani pygamber bolanlygy sebäpli her kim iddia edipdir Ybrahim bizden diýip. Ýahudiler diýýär, Ybrahim bizden diýýärler. Mesihiler näme? Olar Mesih Ybrahim aleyhisselam bizden diýýärler. Pygamber Huda sen wagtynda müşrikler näme? Olar-da Ybrahim aleyhisselam bizden diýýärler. O-da şöyle iddialary bar ki biz pygamberleň yzyna düşüp ýäs diýip. Hudaý Teala aýat Kuran diýip indirýär. Mä kana Ibrahimu ýahudiýýen we la nasraniýýa. Ibrahim aleyhisselam ýahudi-de dä, we la nasraniýýa, mesihi-de dä, welakin kana hanifen muslima, batyldan gewresini çeken Allaha teslim bir bende, we ma kana minel müşrikin, müşrik kafirlerden-de dä diýýär Hudaý Teala. Pygamber Hudaýyň wagtynda kafirler, ki şu Ebu Jehl bolsun, Utba bolsun, Şeýbe bolsun, Ebu Sufýan bolsun, ha, şu suratynda bar ahim As ibn Wail bolsun, şolaň iddialary barmyşdyr ki biz Ybrahim pygamberiň dininiň eýesi diýermişdik. Onsoň şolar araza tutarlarmyşdykle, namaz okaýarlarmyşdykle, haj ederlermişdikle, gelip aňyrdan gelen hajlary bar ahy hajy. Hajlary sylag edermişdikle, hormat ederlermişdikle. Şu forum zatlary ederlemişdikler. Ýöne şoň gapdaly näme ederlemişdikler? Allatagala şirk getirerlemişdikler. Hudaýa ynanmandylar kafir diýenleri. Muşrik diýenleri Pygamber Hudaý sallam wagtynda kafirler, muşrikler Allatagala ynanmandylar. Olar Hudaýy bilýärler. Hudaýy Halyk bilýärler. Allatagala Malik bilýärler. Allatagala Razyk bilýärler. Ýöne Hudaýtagala şirk getirerlemişdik. Alladan gaýry ybadat etseň bolýar diýerlemişdik. Allahdan da gaýra görä bolsaň bu diýseň bolýa diýerdi müşrik. Allah Tagalaň hökmünden de gaýry bol görä bolsaň bolýa diýerdi müşrikler. Olar şolar çok özüni dine milletiň eýesi bilýärler müşrikler. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme näme at dakypdyrlar şolar? Kim bilýär şony? Pygamberimize näme diýipdirler? Sabi diýdiler diýýär. Ýani dinden çykan diýipdirler şolar pygamberimize. Jedid bir din getiripdir. Dinden çykyl diýdiler diýýär. Şo öz dinleri bar da Şony din bilýärler müşrikler. Şo ýehudi-de bir din, mesihi-de bir din, muşrikniňki-de bir öz din, budaýy-da bir din, ateist-de bir din. Din diýýärler bir reweşe kanuny ki, şo bilen ýaşaryp gezip ýör. Allah Tagala näme diýdi? Lekum dinukum weliýe din. Hudaý Tagala diýdi, pygamber elam etdi şolara, Lekum dinukum, siziň diniňiz özüňiz üçin. Hudaý Tagala ýöne kabul däl ýöne. Weliýe din, o makbul din Allah Tagala aý şol meň dinim diýdi. Meň dinim özüm üçin. Şol makbul din kimiň ýany Allah Tagalaň ýanynda? Inne dine indallahil islam. Yslam Allah Tagalaň ýanynda makbul din. Galanlar Hudaý Tagalaň makbul däl diýen. Biziň aramyzda şu atamana o pygamberler kafirler diýende küllen hiç zada ynanmaýarmyka diýdi. Ýok. Olaň ynanýan zatlary kämişdik, ýöne hasdan has dört zada ynanmardamışykda. Allahdan başga elah bar diýerlemişikde. La ilaha illallah diýip dur şonuň üçin. Allahdan başga elah ýok diýip dur Hudaý Tagala. Allah fakat elah diýipdirler. Elah diýenler hem laýygy ybadat, laýygy etaat. Ýagny Allah Tagaladan başga şolara ybadat etseň bolýar diýerler çykdy. Allah Tagalanyň gaýryna hökmüne görä bolsaň, bolsaň bolýar diýerler şolar. Yslam näme diýdi? La ilaha illallah diýdi. Allahdan başga elah ýok. Awalky müşkiller şonuň üçin nädi? Ikilenji olar Muhammedur Resulullahny kabul etmezdi diýýär. Muhammedur Resulullah düýn öz aramyzda gepben bu nähon pygambar diýip aýdarlar diýýär. Üçünjiden Muhammed Resulullah aleyhisselamyň getiren kitaby ki Kuran bolsun, şuny kabul etmezler diýýär. In hada illa asatirul awwalin. Bu geçenleň dessanlarymy diýdiler diýýär. Kabul etme Kuran ýok Allaň tarapyndan özi düzüpdir diýerdi diýýär. O dördünji muşkiller näme? Kyýamat, ölenden soňra direlmeli, ýamaşadan bir zendigi bar, şony kabul etmezler diýýär. Jak-jaklap gülüşerdiler diýýär şolar. Jak-jaklar näme öwläp direlmeli, ýamaşjadan zindigi bar, jennet bar, jähennem bar, ýamaşjadan ebedi zindigi bar, şony kabul edip bilmerdimiş şolar. Hem Allah tebarek we taala Kuranda muhtelif aýatlar aýtýar. We min aýatihi Allah Taalanyň nyşanelerinden bir nyşany öwläp direlmekligiň haklygynyň hakynda Enneke teral arda haşi'a sen ýeri görýärsiň diýýär. Çelem çäş bolup ýatyr, ýaman indi öwde nä orak geljek-dä. Orak geljek, arpa bugdaýly hemmesi guryjak. Tomsuň lap yssysy gelýär, şakyrdyk diýýär arpa bugdaý bilýäňmi? Kombaýn gelýär orýarsyň. Näme galýar? Ýer galýar, saman galýar. Samanyny ýygnaýarlar. Gadyma symyşda galýardy. Indi şo symyşda ýygnaýarlar indi. Samanyny, şeýdämi? Symyşda ýygnaýarlar. Näme galdy? Tap-takyr ýer galdy. Gaty. Bir aý ýagyn ýagynak, gap-gaty. Iki aý ýagyn ýagynak, gap-gaty. Üç aý ýagyn ýagynak, gap-gaty. Wa min aýatihi Allah Tagalanyň nyşanelerinden bir nyşany, öwrüläp direnmekligiň haklygynyň hakynda, Enneke teral arda haşi'a sen ýeri görýärsiň, çelem-çäş bolup ýaty, gup-gury, hiç zat gögerenak, etekde däneli ýaty ýöne, arpa, bugdaý, hirowa diýýär türkmen oňa bilýäňmi? Ýagyn ýagandan soňra gögerer, türkmen näme hirowa diýýär şoňa. We min aýatihi Allah Tagalanyň nyşanlaryndan bir nyşany, öwrüläp direlmekligiň haklygy hakynda, Enneke teral arda haşian sen ýeri görýärsiň, çelem-çäş bolup ýaty, gup-gury hiç zat gögerenak, Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ her wagty ki bize Allah depeden ýagyn ýagdyramyzda, näme bolýar? Ihtezzet we rabet gymyldaýar, göge çişýär, etekdäki ölüp ýatan däneler direlýär. Onsoň näme ýa Rabbi Allah? Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Allahy ki, ölüp ýatan däneleri ýerde gögertýär, lemuhyil mewtâ, gat'an, ýüzde-ýüz, ölüleri-de şol direltjek, Innehu alâ kulli şeý'in kadîr, Bişek şol Allah her bir zada kadyrdyr. Nyşanyny görjek bolsaň Hudaý Taala enelekem her ýylda hemme jahany direldip dur, öldürdip dur, direldip dur, öldürip dur ýöne. Gözüň öňünde kökedip dur. Şoňa ýakyn etmeklik gerek. Ozal olary ýene kabul etmezlemişikler. Amma Allah teberek we taala sada şolara ýene bir beren nygmatyny aýtdy, belkem Allah şolara dolan adam. Şu atamana ferezen kyýamat hem ýok bolsa. O dünýede ýok bolsa, jennet jähennemde ýok bolsa, ýene-de Hudaýa görä bolmaly. Şo näme diýip, hemme nygmat şoň elinde. Hemme nygmat şoň elinde. Onda Allah tebarek teala Kuranda iň hemme nygmatlaryny aýtdyr-da şolara. Bular gulak asanaklar. Onuň hasdan has şu surada iki däne nygmat aýtýar şolara. Li-ilafi Kureýş, geň galyň, Kureýşiň marahym, ulfetine, muhabbetine, Li-ilafi Kureýş, muhab, ulfetleri nämişdik, nygmatlary nämişdik? Onda ola tomsuň güni Şama garşy sefere giderdiler diýýär. Tomsuň güni Şama garşy. Gyşyň güni Ýemene garşy. Oň birde Mekgäň-de eýesi, birde Mekgäni saklap duran, Allaň öýüni saklap duran diýip, ýolda bir abadançylyk gidip, sag-aman gidip, sag-aman gelip, hiç kim kerwenlere zat degmänjek şu Käbäň hormatyna, zadyna birde tejaret edip, aňyrda bir gowudan-gowy peýdaly görerler diýýär. Gowudan gowy peýdaly görýärler. Li-ilafi Kureýş, geň galyň Kureýşiň marahyşyň ulfetine. Näme bolsa-da, Ilafihim rihleteş-şitäi was-saýf, gyşyn, tomsyn, şu bir tejaretlerinde rahatja gitýärler, gelýärler. Şu bir ulakan nygmat diýdi Hudaý Tagala. Şu bir ulakan nygmat size diýýär. Ki başgaky milletde şo zamanda şu sylag olara ýokmuş diýýär. Wagty Hudaý Tagala size şu nygmat beripdi, şu size ulfet, şu bir bir agzybirlik, şu bir bir nygmat, şu bir bir sylag beripdi. Pes siz näme ediň? Felýa'budu rabba hadal beýt. Ine kim şu Beýtullanyň Rabby bar, o kim şol Allah şo, şona ybadat ediň diýýär, bilýäňmi? Şola Beýtulla diýip, şu Allah ýaňy aýtdym-a, Allahdan şo ynamlary bar, şo gadar bar, ýagynlary bar, Beýtulla diýip aýdarlar. Allanyň öýi, Allahdan olaň manysy dogrusy ýagynlary barmyş diýýär. Hatda bir wagtda bolýar, şol moşrekany Mekge Käbe beter könelipdir diýýär-de. Käbe şu wagt şu duran Käbe bar-a, şu durmuşy şyň Ybrahym aleýhissalamyň salan Käbesi däl diýýär şi. Ybrahym aleýhissalam Käbäni salanda mundan ulakamyşdy. Oşuň şu suratynda işigi bar daň işigi. Işigi ýerdemişdi. Gapyň işini bolýarmy? Gapy şu wagt Käbäniň işigi göňdedir. Emma o wagt işigi ýerdemişdi. Bir aşakdan gapbamyşdyk, bir ýokardan gapbamyşdyk. Özi ulakamyşdyk. Ondan soňram şu Käbäni Hazreti Ibrahim salýar, zat etýär, şu suratynda bol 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 könelýär bi. Hakyky könelip duran, ýykylmaň ugry. Şu Resulullah aleyhisselam wagtynda pygamberimiziň öw ýanynda şu Gureýşini gel şuny abat edeýin diýýär. Ýykylyp barýar. Ýamaşdan tämiz edeýin, ýamaşadan muny salaýyn diýýärler. Ol gaty gorkýarlar, gardaş Allah Tagalaň öýi, muňa kim el degirip biljek? Muny kim daşyny goparyp biljek? Şunça Hudaýdan gorkarlar Näme diýeli, ha näme diýeli? Onda şu öz aralaryndan bir nefer mämur etýärler. Palany näme? Sen bar şol ikisini agşam ara bir daşyny gopar. Şu Käbäň. Göreli ertir sen saňa bir zat bolýar ýa bolanok. Bolmasa, osam biz diýdi, Hudaýdan razylygy belli bolýar, osam sökeýin diýdi. Şeýle Hudaýdan gorkýar demişdi, görýäňmi? Ine, Hudaýdan şirk getirýärler. Hudaýdan Allahdan gaýry ybadat etýärler. Hudaýdan şo taýdan şonuň ybadatyny kabul etmekdir. Osam şondan ikindi agşam adak ýaňkyň biri Käbäň ulakan-ulakan daşlaryny çykaryp birini goparýar. Onuň ertesi üçin gözleşýär dogan. Näme boldy? Ýa sabyrlap hiç zat bolmapdyr. Ol hä belli bolýar. Allah taşlana razy bolmaly diýdi diýýär. Onuň şonda Malahym hemme üýşüp, biziň niýetimiz haýyr, biriniň niýetimiz haýyr, biriniň niýetimiz haýyr diýip, Käbäň daşyny ýuwaş-ýuwaş söküp urýarlar. Külli Käbä sökýärler soň. Onam ýamaşjana salma bolýar dany. Ýamaşjana salma bolan näme diýýär? Elan etýärler Mekgede. Gardaş, halal malyňyzdan getiriň. Bu Allatagalaň öýi, haramyňyzdan getirmäň diýýärler. Şeýle özleri kafir. Bu kafir diýlende, ho, kimmika diýersiňiz? Ýöne ol olaň içinde kän gawulyklar barmyşdyr ahyr. Ýöne Hudaý Tagalaň bir çyn söýmeýän zatlary edenden şoňa kafir diýilýär. Şu wagt nagadar mesihiler bar, metjit, metjit diýen. Olar bimarstan salýarlar. Asaýyşka salýarlar. Nagadar gawdan gawy iş etýärler. Emma çünki Kurana imanlary ýok, Pygamberimize imanlary ýok, Alladan gaýry şirk getirýärler, Muhammed Mustafa imanlary ýok, şo taýdan Hudaý Tagala olaryň eden işlerini hiç haçan kabul etmeýär. Meselul-lezine keferu a'maluhum bi rabbihim kafirleň amallarynyň mesaly Allah Tagala keramet diýipdir. Kül ýalak diýipdir-de. Saman ýanýar, kül bolýar, ýel gelä alyp gitýär dämi? Wagty iman ýok, amal edende Hudaý Tagala kül ýalak diýipdir. Işteddet bihir rihu fi ýewmin asif. Gaty ýel geler, tap-takyr edip goýar, Hudaý Tagala olaryň amallaryny kabul etmeýär. Onsoň şonda elan boldy diýýär. Näme ediň? Her kim halalyndan getirsin diýdi. Onsoň şondan halaldan ýygnadylar diýýär. Indi pul az gelip dur diýýär. Şu gadar haramhorly kämişlik aralarynda arak, şerap, zyna, reba bolmuşlyk aralarynda şu halal pul şu gadar az gelipdir, şu Käbetullaň öňküsi ýaly ullakan salmaklyga şoňa pul ýetmepdir diýýär. Onam näme edipdir diýip kiçeldipdirler. Onsoň Käbäň barysyny çykyp aýlanmaz-da şeýle aýlanyp çykmadyr. Hatim diýendirler. Şo-da asyl Käbäň içinde Şu tap pul ýetmeýän şeý aýlap goýupdyrlar diýýän. Iki gapyny bir gapy edipdirler. Solta telebi edip biziň aýdanymyz bolsun diýip Käbäniň gapyny gögüň galdyrypdyrlar diýýär. Şeýdip şo gadar şola Hudaýdan gorkýarlarmyş özüne onda. Ýöne Hudaýdan gorkmaklygy Hudaýtalaň aýtýanyna görä dälmişdik ýöne. Käzatlar bolýar-da biziň aramyzda ho bir şerigat taýdan hiç zat däl. Görseň Marahym gowy bir gyýkçy gezip durdy. Hamana bir susaň üstünden atlasa, bilýäňmi? Şony uly kowum bir zat edip, nätdiň muny? Susaň üstünden atlanda näme bolýar? Ýa biraz bagyşla-ha, susaň üstünden arak guýýar. O tarapda şerap. Susaň üstünden atlanda narahat. Sen atlanda atlaman hiç zat däl. Olar edep taýdan gowy däl. Sen Hudaýdan dogry haram diýen zadyny ortada goýup dursuň. Näme? Haram diýen zadyny sen ortada goýup dursuň. Şu atamanyň sünnet boýunça bar ahim bu suraň başynda doga etýäs-de. Eliň galdyrmanjak her kim öz dogasyny özi etmeli diýýäs-de biz. Biz diýende Hanifi mezhep şeý diýýär. Şoňa gyk çyg edip. Ýöne öýüniň düýbünde bar ahim telewizion bar. Telewizionda bar ýehudyň filmini gözleýär özi-de. Mesihiň filmini gözleýär. Hyýalynda däl. Gyzy dadaň diýlen köýnek geýipýär. Emmany görnüp dur, belli bolup dur. Oňa hyýalynda däl. Bu şerigat ony dogry haram edip goýupdyr. Bir any bolsa sünnet, aga, biz hamana halal sünnet etýän bolsak, sen harama şo jüre gydaňak. Ne, sen harama şo jüre gydaňak. Şoňa näme bolamyka diýerler bilýän. Öz ýanlaryna bir zat düzüpdirler, şony ulaldypdyrlar bilýän, ulaldypdyrlar. Etme, ha biz soň etsek, biz halal sünnet etýäs, siz näme etýäsiňiz? Indi dogry haram edip dursuň ki. Onsoň şo taýdan Allah tebarek we taala surada Hudaý Taala şolara beren nygmatyny aýdypdyr. Iň hemme nygmat berdi Hudaý Taala. Ýene bir dünýe ýok-da bolsa Hudaý saklasyn. Hudaý Taala şu beren nygmatlarynyň özi biz Hudaý Taala gul etmeli. Hudaý Taala muhabbet ýüzünden ybadat etmeli. Şu hemme zady şoň elinde. Sen şu an adama bir adam birine mobaýl berdi. Biri saňa maşyn berdi. Biri saňa motor berdi. Ýer içeriň berdi. Nagadar şoňa gawy görerdi. Nagadar şoňa mähebbet ederdi ýa. Öýde salyp berersiň. Boldy-da hemme. Girseň çyksaň hemme şoň nygmaty, şoň beren zady ýadyňdan çykjak ýaly. Allah teberek we taala-da şijre hemme zadymyz şoň elinde. Allahu la ilahe illa hu. Şu Zatyke, şondan başga laýyga ybadat ýok. El Haý Zatyke diri. El Kaýýum Allah ike älem jahan saklap dur. Enäň göwresinde oglan bar şondan şo saklap dur. La te'huduhu sine Hudaý ike ýatmaýar. Imrikmeýär. Biz ýatýas myşlap bilýäňmi? Näçe sagat kalbyň urduryp duran şol. Peşewiň saýlaýan şol. Hemme zat edip duran şol. Arpa bugdaý inäne kim ekip gaýdypdyr bilýäňmi? Ýap-ýaşyl. Ýagyn bolmasa bolmaýar. Ýagyn ýagdy diýen Allah Taala. Ýaz gelmese arpa bugdaý bolmaýar. Ýazy getiren Allah Taala. Tomus bolmasa arpa bugdaý bişmeýär. Tomusy getiren Allah Taala. Gije bolmasa ýaşap bolmaýar. Gijäni getiren Allah Taala. Gündiz bolmasa ýaşap bolmaýar. Gündiz getiren Allah Taala. Şeýle bir zat ki hemme zadymyz şoň elinde. Eger ferzen Hudaý saklasyn. Älhemdülillah imanymyz bar, kyýamat hem ýok bolsa, ýene şo Hudaý Tagalaň maňa aýdanyna görä gitmeli. Çünki hemme zadyň şoň elinde. Li-ilafi Kureýş. Geň galyň Kureýşiň diýýär, şuparyň dostlugyna. Şuparyň bir-birine muhabbet edip, şuparyň bir emni-emniýet şeýle ulfetleri bar. Ilafihim rihleteş-şitäi wes-saýf. Olaryň Gyşyn tomsuň beýläk-şeýläk göçmekliginde emni-emniýet bilen şu bir nygmat berdi Hudaý Tagala pes siz näme ediň? Felýa'budu rabbe hadal beýt. Inälekem şu öýüň barahym eýesi bar. Şu öýüň eýesini siz barahym ybadat ediň diýýär. Şu öýüň eýesine ybadat ediň. Hemme nygmata şo berip dur. Siz näme siz Hudaýa şirk getirýärsiňiz? Siz näme Hudaý Tagala kofr etýärsiňiz diýýär. Türkmeniniň kofry näme? Türkmen iliniň şirki näme bilýäňmi? Türkmen iliniň kofry şirki şi, ile görä bolubermelidir diýýär türkmenler. Allah Tagala şirk şi. Ol eger şo wagt botperestlik etýände bolsa, bu zamanda botuň fakat şekli garsa digin-da. Bot şu wagt bara hem direlipdir botlar. Botlar direlipdir. O zamanda daşmyşdyk botlary. O-da gawy adamlaryň mujessemesi koýupdyrlar ki, olar-da bilýär ki daşyň elinden zat gelmejekdigini. Ýöne indi bu zamanda botlar direlipdir. Bot näme bolugly? Bot halk bolugly. Bot il bolugly. Şuňa şirki bu Huda, Allah Tagala şirk getirýärler. La ilaha illallah dämi? La ilaha illallah, la ýok, ilahe ilah ýok, illallah, Allahdan başga. Ýagny Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Allahdan başga laýyk itaat ýok. Diňe Hudaýa görä bolmaly diýdik şi. Hamana mesal uraýly-la, bir mesal uraýly. Hamana biz hamana şta oturan adam bir 20 nefer dagy bar. Biz 20 nefer hemmejegimiz bir däne owlakan fabrikada, karhanada işleýär. Karhanada işleýär. Ondan şol karhana 20 hektarda ýer diýeýli. Eger dykgat etseňiz, her karhanada deňir-düňür etýän sahapkarlar bar. Kif burýarlar, zor etjek bolýarlar, edaby ýetdirjek bolýarlar, olarda şoň üçin tersmetek adamlar-da bolýar. Onam biz şu 20-25 neferlik otyr, şo tada şu 20 hektar fabrikanyň içinde, karhananyň içinde işläp gezip ýör, bize bir dessur berlipdir. Bir dessur näme? Gardaş gulak asyň, şu karhanada diňe o tada bir reis-kul bar, fakat şondan dessur almaly. Fakat şoň diýenine görä bolmaly. Şondan gaýry hiç kim aýdanyny etmeli däl. Garada ol bi öz ýanyndan özi on men o bölegiň eýesi, men bu bölegiň eýesi, men o bölegiň eýesi, oňa işim düşýär, ýene bir zat diýip, şulaň hiç haýsy diýenini etmeli däl, her kim öz dessuryny dogruja mustakym şol ha başdaky oturandan almaly diýip aýtsalar. Oňa sen şol karhanada işläp ýarsyň-da, onsoň sen wagt iki saňa dessurçy bolsa, depeden-de sen maňa durbin-de goýap durlasaň depäňden. Hakgaýt hemmesini ýazyp durla. Haýsy biriniň diýenini, ol başlygyň diýenini ters etseň, ertir gün aýlygyňy berjekkä, ertir gün günlükligiňi berjekkä, ertir gün maňa seň barahym, dogry barahym hakyňy berjekkä-da. Şo taýdan sen gorkup, her gaýsy serene ursa, kep ursa, diýenini etdirjek bolsa, sawul kenara diýip dursun. Näme diýip? O görüp dur, ol habarly, men seň diýeniňi etjekkä diýýärsiň. Eýnen şuny bila teşbih, şu älem dünýäni Allah tebarek we taalaň fabrikasy sen hesap et-de. Bizi iberip durlasak işlemeli. Zähmet çekmeli. Elahyň şo bolmaly. Farmanrawa şony karar bermeli. Hakim şony karar bermeli. Emma şo arada-da bar özüni netije köpleri-de kän. Bila teşbih Allah tebarek we taala hemme zady görüp dur, eşidip dur. Ştada biz La ilaha illallah diýdiň näme? Meniň hakimim fakat Allah diýdiň näme? Şu bärdäki başdaky adamla handyr, soltandyr, wezirdir, patyşadyr, şäherdardyr, bagşydardyr, bilmeýän şoňa şuradyr, dehyardyr, aýaldyr, oguldyr, gyzdyr, her gaýsy şol ýeke-täk Allah Tagalaň aýdanyna ters bir zat etse, ters bir zat buýursa, şoň diýenini etsek, şo biziň elahymyz bolýar. O-da görüp dur şony. La ilahe illallah diýenler şu. Başga ilahlar bar. Ykbal Lahury rahmetullahi aleý şoňki şu kelemäni düşünip aýdypdyr. Näme diýýär o-da? Çünki guýam musulmanam belerzem diýýär. Men özüme musulman diýemde sandyraýan men diýipdir. Gaty gorkýan diýipdir. Çünki guýam musulmanam belerzem, çünki danem muşkelaty la ilah ra diýýär. Men özüme musulman diýip aýdamda sandyraklaýan, näme diýip, çünki şu lä ilähä illallahyň kynçylygy bar diýýär. Çünki danam muşkileti la ilahra. Lä ilähä illallah diýdim näme? Lä ýok, ilähä laýygy ybadaty ýok, laýygy etaaty ýok, ýagny meň ýaşaýşymda höküm berýän ýok, illallah Allahdan başga. Allahdan başga men hiç kimiň aýdanyna görä boljak ýa diýdigiň. Emma türkmen ili muny düşünmän soň, ile görä bolubermelidir diýip. Halka görä bolubermelidir. Ganymat bolsa bolar, beýdip bermelidir muny diýýär. Şoň ilahy kim? Ilahy şoň nebsi bolar. Araeýte diýýär Hudaý Tagala, gördüňmi, kimi? Men bir zenanany, men bir erkegi ki, ittehada tutunypdyr, ilahehu hewah diýýär. Ilahy hewah diýýär-de. Haheşaty nefsany şoň ilahy diýýär. Şoň gördüňmi? Görjek bolsaň ilahy kim? Belansa türkmen il, ile görä bolubermelidir. Hahyşatynyň yzynda. Halka görä bolubermelidir. Şula bot şula eşidýäňmi? To bende ýany ki der bende any. Kime bende sen? La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah nirde? Ýöne dilde. Han amal nirde? Amala görä bolmaly. Amal getirmeklik gerek. Ýöne dil bilen Hudaý Teala kabul etmez. Onsoň şu taýdan Li-ilafi Kureýş, geň galyň Kureýşiň ulfetine bir-birine şu form marahyň gidip gelmekliginde. Näporum? Ilafihim rihleteş-şitäi wes-saýf, olaň gyşyn tomsyn şu form beýläk-şeýläk göçüp-de, yzzatly, sylagly, hormatly bolmaklygynda. Bize şu nagada hormat etýär Hudaý Tagala. Onça taýdan näme ediň? Felýa'budu Rabbe hadal beýt, inälekim şu şu öýüň marahym Rabby bar, ol kim Allah Taala, felýa'budu şony ybadat ediň diýýär. Ybadat diýýärler näme? Şoň aýtýanyna görä bolmak dogry diýýär. 60 lanjy aýat sure Ýasin barda oky, Allah Taala näme diýýär? Şeýtana ybadat etýärler bar diýýär. Elem a'hid ileýkum ýa beni Adem, Kitapda Hudaý näme diýdi? Felýa'budu Rabbe hadal beýt diýdi-de. Şu öýüň eýesini, şu öýüň, Käbäň Rabbyny ki Allah Taala bolsun, şony ybadat ediň diýýär Hudaý Taala. Ybadat diýýärler näme? Bu ýerde gowşuryp durdyň Iýýäke na'budu. Ýalla biz fakat seni ybadat etýäs diýýär-de. Ybadat diýýärler näme? Altmyşlanjy aýat sure Ýasin barda oky. Elem a'hid ileýkum ýa beni Adem, eý adamzadyň oglanlary, Allah Tagala aýtýar, aýa men size ähdi-peýman baglaşmadymmy, aýa söz etmedikmi diýýär Hudaý Tagala. Näme sözi ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan, şeýtana ybadat etme diýip diýýär. Şeýtanyň ybadat, şeýtan göze görnenak. Jynlardan göze görnenak. Şoň tefsirinde gelýär, şeýtanyň ybadatyny pygamberimiz açyklapdyr. Bela nisbet, biri bar diýýär, fakat aýalynyň yzynda diýýär. Bir mysal bolupdyr-da pygamber aýalyň yzynda. Ol näme geýjek geýýär, näme iýjek iýýär, saçyny kesjek keser, gaşyny aljak alar, ýüzüň aşak açar, bu köýnek geýjek geýýär, palan toýa gitjek gider. Fakat aýalyň yzynda. Pygamberimiz şoňa abduz zawje diýipdir. Şu aýalyň bendesi diýipdir şoňa. Dogry hadysda gelýär. Aýalyň bendesi. Iýýäke na'budu, ýa-da biz seni saňa ybadat edýäris, ýok. Şu aýalyna ybadat edip gezip ýören adam diýip pygamberimiz şoňa. Pygamber gaty aýdypdyr diý. Käwagt diý, Amanlahyň gaty aýdypdyr diýýär. Ben pygamber gaty aýdypdyr diýmek onda. Ýene bir mysal tutup pygamber Hudaýdan bir bar diýip, ha dirhem dinaryň yzyna. Fakat gazanma, halal, haram, aldama, gyýbat, töhmet, kasam, bir zat parh edenak. Fakat almaly. Pygamber şoň aleyhisselam şoňa abdud darahim we denanir diýipdir. Şu dirhem dinaryň bendesi diýipdir. Dil bilen Iýýäke na'budu, ýa sen sen ybadat etýäs diýýä, emma kimiň ybadat kesbi? Dirhem dinaryň ybadat kesbi. Hemişe dogry indi pygamber mysal beripdir, aga, Hudaý bilen pygamberiň işi ýok, halka görä bolubermeli, şu kimiň bendesi? Ile görä bolubermeli, şu kimiň bendesi? Şu gümüş gürçlerde bilýäň. Biz türkmen üçin düşünmän alar, aýdaly. Felýa'budu pes ybadat ediň kimi? Rabbe hadal beýti şinäde kim şu öýi ki Käbetullah bolsun şoň eýesine ybadat ediň. Ybadat diýenleri Hudaý Tagalaň söýýän zatlaryny diýdi. Şo biz otyrys ybadat edip otyrys. Hawa, ybadat edip otyrys. Bir bir sahabaň biri geldi, ýa Resulallah diýipdir. Bir adam öz zenan oglan uşagy bilen söhbetdeş bolsa, sogap barmy diýipdir pygamberimize. Pygamberimiz diýdi, Subhanallah diýipdir. Bir adam fähşa, zyna bolsa günäsi ýokmy diýipdir. Hawa, ol ybadat, o günä diýipdir. Ybadat diýenler näme? Şerigat ugurda gezmekdir. Iýýärsiň, içýärsiň, ýatýarsyň, turýarsyň, geýýärsiň, awadallanýarsyň, toý tutýarsyň, ýas tutýarsyň, gezelenje çykýarsyň, her bir işleňde Hudaýa görämişiň hemmesi Allatalaň ybadaty. Felýa'budu siz ybadat ediň, Rabbe hadal beýt şinälikem Beýtullanyň Rabbyny, şony ybadat etmeli. Her bir zadyňda şony ybadat etmeli. Ellezî ol Allahy ki, et'amehum min ju' şolary iýdirdi, et'amehum min ju' açlykdan diýdi. Açlykdan aýrypdyr. We amenahum min hawf, olary gorkudan saklady diýýär. Ki Käbetullaň bereketine, hormatyna olara hiç zat diýmerlemişik, Eý, Kureýşiň adamlary, siz geliň şol Hudaýy ki, hemme zat şoň elinde, şony ybadat ediň diýýär. Nagadar betbagty ki adam gelip bir özi ýalak bir adam daş, taş-töwerek gezip ýörler, adam-da biziň bilýäňmi? Şulardan üçin sen gelip şerigat depelemeli. Seň iýeriň bilýän, içeriň bilýän, geýeriň bilýän, ýataryň bilýän, turaryň bilýän. Wallahi ýerine meridäni-de gelip sorap batarlardy köpüsi. Alla meriz asyn garyp ölse üç aýdan sorarlar diýipdir Magtymguly. Öleňde-de kimiň habary bar senden? Bar habary bolsun-da. Näçe aý aljak olar? Näme peýda bar olardan? Näme oňa kömekleşýär? Şa halk, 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 he? Tawuklar görýäň-a? Tawuk käkeläp käkeläp ölýär dämi? Nagada adamlar halkyllap öljek şu dünýede, türkmenler. Ne halk, halk, halk. Halkdan näme peýda bar? Halyk iki ýedi gat asman, ýedi gat ýer alypdyr. Şoň mukabylynda halkyň yzynda. Halk hatda kamasyn. Halk bilen halk kim babajan? Halky goý kenara Halyk bakar. Felýa'budu ybadat ediň. Me kimi? Rabbe hadal beýt şu Beýtullanyň Rabbyny. Ýani halka ybadat etme. Ile ybadat etme, şeýtana ybadat etme, aýala ybadat etme, adamyňa ybadat etme. Ybadat kime etmeli? Hudaý Tagala etmeli. Her kimiň aýdany Allah Tagalaň aýdanyna görä bolsa, şoň diýenini etseň barahym, şol barahym, şo suratynda şoň ybadat bolup düşýär. Allah Tagala mukabylda kimiň diýenini etseň şoň ybadat bolup düşýär. Şunuň nagadar ýagyn Hudaý Tagalany her zatdan göň görmeklik. Wagty ki Ebrehe gelýär aňyrdan. Ebrehe gelýär Mekgäni haraplama. Ulukon ulukon fil bilen. Ulukon leşger bilen. Muň aňyrda uzak bir dessan bar. Şu ol şol hady öz bar hem şol ýaňky Senai Ýemende Bir gudrata münen marahym bir Ebrehe öz ýanyndan özi men bir däne öý bejerjek şola näme Käbetulla gitýä Hudaýyň öýi diýip ýene bir zat diýip ondan-da owadanrak ýene bir zat bejerjek men diýip şol balam sen aý ýemenden ol-okan jaý bejerip adamlar ondan pytak çagyrmaly diýip özi şol öz ýanyndan tebligat edip oňa muňa aýdyp diýip Oň otagda bar haýsy bir gije görümde bir iki däne arabyň biri bar şeýle barypdyr. Gije şular ot ýakypdyr, bu-da bar şoň talan öýde bar şol tüsse ala basy ýanyp bir zady şondan gahary gelip öz ýanyndan özi o leşger çekip gelýän ýolunda-da bar tamam leşgerleri adamlaň gabilalaň zatlaň da adamlary böyle hemra o-o-lokan leşger gelip bar Käbetullaň haraplamana gelýär. Hiç bir leşger öňünde durup bilenok diýip. O-lokan-lokan filleri bar diýip. Onsoň şondan gelýär, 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 Käbete, Mekgä ýakynlanda, onsoň şazada bir diýip durdylar diýýär onsoň. Durdylar diýýär onsoň. Käbäň adamlary hemmesi eşidip gaçyp çykyp gitdiler. Mekgede bir adam galmapdyr. Hemme çykyp gidipdirler. Gelse gardaş dargaş bes edipdir. Käbäň adamlarynyň, milletiniň tamam mallaryny taraç etmän durupdyrlar. Abdulmuttalip ki, Pygamber Muhammet kakasy bolýar. Abdulmuttalip şoň-da düýelerinden 200 düýäni Äbrehaň adamlary alyp gidipdir. Onsoň şondan Abdulmuttalip bir heýkelli, ak sakgal, selleli, owadan adam eşidipdir. Onsoň şondan gaýtýar dagy Äbrehaň ýanyna. Näme üçin geljek gürrüň etjek. Nämäň yzyndan gelýär? Düýesiniň yzyndan gelýär. O Käbäni ýykmana gelipdir. O bilen işi ýok oň. O näme? Şo wagt Hudaý Taala ýagyny bar şoň. Allah özüni gorar, goraýar. Oň şondan leşgeriň bir çetinden girip başlaýar. Sylagly, hormatly, ak sakgal adam bilýärler kim? Men palany. Näme işiň bar Äbrehäni görjek. Oňa şeýle ýol açýarlar. Bar, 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 o lokamly götükme. Gasyr ýalagat bejeripdirler. Gapysynda derban zat, içerik salýarlar. Ýaňky Äbrehe şol ýatan ýerinde şeýle gyşaryp bar ýatanmy tagtyň üstünde. Ýaňky Abdulmuttalip şu aňyrdan girende şuň haýbatyndan näje oturanyny bilmän galypdyr diýýär. Heýkelli, ak sakgal, selleli, owadan adam şeýle dikelipdir hagyna. Onsoň hal-owhal soraşyp, Sen kim? Onda men Abdulmuttalip. Näme işiň bar? Onda seň leşgeriň adamlary meň düýämi alypdyr diýip. Men şu düýäňi senden almana geldim diýipdir. Bu-da geň galdy, men akylly adammyka diýdi, men gelip Mekgäni dargatmana geldim, ýurtlaryny dargatmana geldim, şu Hudaýy goý diýip durany dargatmana geldim. Muň isleýän zadyny diýip, men saňa akylly adammyka diýýän diýipdir oňa. Sen menden düýe isleýäň, men seniň şu külen ybadatgähiňi ýykmana geldim. Sen näme etdiň bolýar diýipdir-de. Onda diýipdir, Ene rabbul ibil diýipdir. Men şi düýeleň eýesi diýipdir. We inne lil beýti rabba diýipdir. Ol öýüňde Hudaý bar diýipdir. Seýemneuke, seni goýmar diýipdir. Şu gadar ýagyny barmyş diýip bilýärmi? Adam Hudaýa şu gat ýagyn, o ýedi gat asman, ýedi gat ýer. Men heýran bir Hudaý Taala Kuranda Hal ýanzuruna illa ýe'tiyehumullahu fi zulalin minel melaik minel gamam. Şuňa gözeşýärlermikä Hudaý Taala bimesal zat bir bulut bilen depeden gelsin diýýär-de. Şuňa gözeşýäňiz siz Hudaýa görä boljak bolsaňyz diýýär. Aga, bir Hudaýyň özüni görmek galypdyr. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan şol. Gijäň şoň elinde, gündiziň şoň elinde, iýeniň şoň elinde, içeniň şoň elinde, hemme zadyň şoň elinde. Ýene-de halk, halk. Halk näme diýdigimize? Näme nagşy bar şu halkyň? Şu halkperestlikden biz haçan el çekmeli? Haçana çenli biz Hudaýa görä boljak bolsak, onuň munuň agzyny gözlemeli? Bir garş ýerimize haýýadymyza girse uruşýas. Motorymyzyň jekini haraplasa uruşýas. Maşynymyza hat çekseler uruşýas. Hawa. Bir taý köwşümizi ogurlap gitseler uruşýas. Saçymyza at daksak uruşýas. Ýene bir zatda uruşýas. Aga sen dinden çykyp haçan uruşjak onda? Sen diniň, sen dine görä boljak, sakgalyňa at dakýa, saňa näme diýmeli? Bak diýsen, dünýäňden çykyp uruşýaň, sen näme diýip diniňden çykyp uruşmaly däl? Meň bilen zul taýak göterişmeli däl ki, saňa näme diý? Sen wagty bir garş seň ýeriňe girenlerinde sen uruşýaň, göterişýäň, taýaklaşýaň, hakyňy almasaň göbeleň ak dämi? Näme diýip biz diniň hakynda halkdan çykyp halykdan geçmeli? Näme diýip diniň hakynda ilden çyn dinden geçmedi. Ne gadar ulakan butperest işi bilýäňmi? Ene rabbul ibil men men şu düýeniň eýesi diýipdi. We inne lil beýti rabba. Bi öýüň diýipdi, eýesi bar. Seni goýmar diýipdi. Men düýenem ber diýipdir. Düýeden kuş çykyp gaýtdy. Çykyp gaýdan şol salyň leşger diýerler. Derrew çadyr-padyr ýygnap ugraldylar şo dependen öňünde ak ulakan bir fil barmyşdyk. Şonda şu gitmeli bolanda duw diýerler. Giden ak. Ha giden at. Ahyrda çöküpdir bilýäň. Oň ýüzüni bar bereşek tutup yzdan gaýtmasa yzdan gaýtýar öwe giden at. Paky şeýdip dur hala depeden bir kiçijik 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 guşjagazlar gelýär. He, iki däne aýajykdan bir daşjagaz. Ona çüntjagazdan daşjagaz ýagdyrýarlar bilýän depeden ýagdyrýarlar. Hemme zady dargadypdyr diýýär. Daş depeden gelse barahyň gorgundan çykarypdyr. Düýe bolsun, at bolsun, dargam-pargam ýekeje birje nefer şoň üçin nejat tapýar, o-da baryp şeýle ölüpdir. Allatagalaň gudraty nagadar güýçli bilýäňmi? Şondan gorkmaly bilýäňmi? Hemme zadyň şoň elinde, heýran galmaş türkmen ili. Halk, halk mene heýran, halk bize näme berýär gaşy? Men heýran, şoň şohy zat ýaşy. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklan Allatagala şoň azamaty göze görüp dur-da, mundan beter näme gerek-aý? Şu ýedi gat asmany bir gözle. Gijäň şoňky, gündiziň şoňky, hemme zat şoňky, hemmeni gudratyny görkezip dur, fakat şu galypdyr. Hal ýanzuruna illa an ta'tiyahumullahu fi zulalin minel gamam we nuzzilel malaika Aýa şuňa gözleşýärlermi diýýär, ki Allah Tagala depeden diýýär, bir bulut bilen maňa suratyna gelsin. Şuňa gözleşýäňiz diýýär-de. Hudaýa görä bolmaklyga fakat şu galypdyrmy ýani? Haçan biz Hudaýa görä bolmaly? Nagadar seň ýagynyň bar şu göze görünmeýän Hudaýa? Hudaý şu taýda inşallah taala himmet edeýliň her zada ele getirjek bolsaň doga etmeli we zähmet çekmeli inşallah şu zähmet ýeke bar arada şu inşallah hem doga edeýliň imanymyz gabylansyn imanymyz dogrulansyn ahlagymyz dogrulansyn we suratyna şu jelesede oturyşypda iman gazanmaklyk gerek şonuň bereketine başdaky gürrüň näme boldy dünýämiz abat boljak ahyretimiz abat boljak ýok bu bolmasa awal başda dünýäň betbagtçylygy ahyretden betbagtçylyk boljak Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.